بسم الله الرحمن الرحيم. Bir wagtda bir adam bir arasta imanly zenanany Allah beýdip şey diýip bagşlan zynaga razy etipdir. Bir halwat bir öýüň içinde. Bay ýanky zenany razy bolmajak bolupdyr, ýanky adam muny razy etipdir zynaga. Bolýa diýipdir ahyry. Oham adam aýtdyr gaflary gulplandy diýipdir. Zenany bolýa diýipdir. Yortup imanly zenanymyşdy. Hudaýyny taniýan adammyşdy. Gaflary gulplaşdyrıpdyr hemmesini. Oham ýene öwürlik gelipdir şu barmaly otağa. Bir gafa güýjüm ýetmedi diýipdir gulplamaga. Aslyn şeýle gulplajak bolum bolmady diýipdir. Heýse gafol diýip turupdyr ýanky hafa adam, zalim adam. Onu oturanna aýdypdyr, ýok otura diýipdir. Men aýtýan gafim bu otoklar gulpladym diýipdir. Özümiz bilen Allah Taalaň arasynda gafin gulplap bilmedim diýipdir. Her ýerge bardym, her jer etdim, Hudaýy kökezmejek bolup, Hudaý Taala biziň gynamyzy görmesin etjek bolum, bolmady diýipdir. Meňe elimden gelmedi, sen elinden gelermiş diýipdir. Derbeste beruye khud zemerdum ta eyt ne gösteret mara derbeste çesudu alimul gayb danaye nehanu aşkara diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme. Gafini yapmalı, palani göramasın, dedem göramasın, oğul göramasın, qyz göramasın, palani göramasın deyip wagt gafini yapanyň peýdasy ýok diýipdir. İçiň daşyň bilip duran Allah Taala hazyr nazyr kim diýipdir? Mene diýipdir, hemme gafini yapdym diýipdir. Emme bir gafy bar, şonu her jere yapjak bolum, başarmadım diýipdir. Görmer ýal etjek bolum, bolmady diýipdir. Ýanky adam şun kefine müteessir bolup, odal bu kadar ahun olaman kefine wagzlanmadyk adam, indi bir imanly zenanaň hakykat aýtýan kefine müteessir bolup, ölüýünçe tobaň içinde bolup bir çyn Hudaýyň dostlaryndan, ewliya adamlardan boldy. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.